Portal hödürleýär. Ýüzüň gülkünç. Aş Hoja Hyzmat. Güýçli operator boljak bolsaň, sen meň yzyma düşüber. Bar bar. Men bar, ho, men men näçe adam gözläp ýörän. Men ýok. Aşa, aşa, aşa. Şu toýuň diş kim bermejek bol. Ýedi ýyl däldir, ýene-de ýedi ýyl 9 aý. Fleşka. Winçestere geçirýärler. Fleşka, Winçester ýokdur mende. Han sen hemme zat içinde diýdiň-ä. Näme men jümden alyp ony satyn alyp bermeli? Eý, sen näme şu gapyny açdyň, ha? Saňa gapyny aç diýen barmy? Atsyz. Syrtlan! Aý, goý, goý, goý. Hawa, baş lakam dakýan ekeniň üçüňiz. Biz biz lakam, biz dakýan başyk. Üçüňiziň gümüňizi çekeris şadyň. Baş gum çekilýän daşarda. Sen diňe meň lakamymy dakyn. Näme lakam dakdyň? Ýo, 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 başyk hiç, başyk ýo, ýo, ýo. Neme başyk, neme? Atsyz diýip. Ady ýok, ady ýok. Ady ýok. Ady ýok, atsyz. Lakamym tapyp bileňok muny. Gowja lakamy maňa sowgat etseňem, hezil edip alardym-a men o. Her hepdäniň ýekşenbe güni Türkmen portalda tomaşa edip bilersiňiz.